Salam, gaderli vatandaşlar. Men şu gepleşigimde siziň bilen şol Türkmenistanyň bolup geçen zatlary gürleşek bolýan we Türkmenistanyň halk deputatlaryna ýüzlenjek bolýan. Birinji bilen Türkmenistanyna şu günkü bolup geçen wakalar Ilaytada ine şol biziň Süleyman oğluncugymyzyň öldürüşi ýa-da özbek halkynyň ýanky problemalary we başga Lewap welaýatynyň problemalary ine şular näçip häzir galdy. Sebäbi biz rejimiň ýüzüni açyp başladyk. Hakyky ýüzüni. Şuň alyp barýan 10 ýyldan bäri strategiýasy, tire paraçylyk, tohum paraçylyk strategiýasy häzir ýüze çykyp başlady. Sebäbi biz Türkmenistanyň içindäki bolýan zatlary bütün dünýä ýaýratyp başladyk. Ine şu zatlar ýüze gelip çykdy. Lewapda bolýan diskriminasiýa, ýanky Daşol welaýatynda bolýan diskriminasiýa, Türkmenistanyň içinde bolýan diskriminasiýa ýüze çykyp başlady. Siz ol welaýatdan gelip Aşgabatda propiska bolmaňyz ýok, kanunyna o zatlar ýok. Bizim esas kanunymyzda, konstitusiýada o zatlar ýok. Siz kim bolsaňyz boluň, Türkmenistanymy? Siz hökman suratda Türkmenistanyň islenlik ýerine propiska bilen ýaşap bilýäňiz. Propiska bar ýok, ýaşap bilýäňiz, hereket et bilýäňiz. Bizim bütün kanunlarymyz bolup gelýär. Ilaytada tohum paraçylyk üstü bilen bizim kanunlarymyz bolup gelýär. Ine men ýüzlenýän şonuň üçin deputatlara, mejlisiň, halk deňeşiň deputatlaryna, welaýatlaryň saýlanan deputatlara ýüzlenýän. Näçip siz dymyp oturýarsyňyz? Siz halktan saýlanan bolsaňyz, bütün dünýä gyýgyryp ýatan bolsaňyz, biz halktan saýlanan deputatlar. Onda siz näçip aýdaňyz ok prezidenta, näçip siz prokuratura ýütüňiz ok, şul oglanjak öldürilen oglanjyň birinji näçip Aşgabatyň balnisasy almady. İkinji näçip jenaýat işini derrew turuzmadylar. Bir näçe günden soň opozisiýa daşyndan gozgalan turdan soň açdylar. Üçünji şul oglanjak öldü. Prezident, Türkmen habarlary hiç kim hiç aýtmady. Bar eden zatlary inni hemme mekteplerde ýanky muallimler öz okuwçylaryny seretip başlamaly diýip görkezme çykardy. Bu niýede ýaşapýar prezident? Haýsy döwletde, haýsy dünýäde, haýsy galaktykada ýaşapýar? Ol kimiň prezidenti? Öz tohumynyň prezidentimi gorap saklarýar? Ya bizim halkymynyň prezidenti? Ine şu zatlara maňa soraw beriň, siz deputatlar. Egerde siz saýlanan deputatlar bolsa, ýanky bar eda jar edip aýdýanyňyz şun bolsa, onda siz deputatski zapros diýilýär, deputatski soraw edip prokuratura, polisiýa, içeri işler ministrine ve prezident sowetine ýüzleniň. Prezident soweti bular size jogap bermeli. Hiç kim şu jogaplykdan gaçmaly. Siz deputat saýlanan. Welaýatyny kam etdiler, könügöç etrafyny kam etdiler, halk deňeşini kam etdiler. Edin şu ýerde erkek gaýradyňyz bar bolsa, halktan saýlanan bolsaňyz, egerde siz haramdaň spiski boýunça saýlanan bolsaňyz, onda siz dym oturarsyňyz. Onda sizde ne vatançylyk wa, ne mertlik wa, ne dünýä söýjilik wa, ne adam söýjilik wa. Onda siz döwlet prezidentiň döwletiň içinde ýanky ýürüýte prezident üçin gurulan edara, gurumy, mejlis. Onda siz bizde Türkmenistan döwleti ýok da. Eger siz gurula bilmeseňiz. Ine sizin konstitusiýon hakyňyz wa adama gurultmalar, siz deputat, sizin haklaryňyz kiçi adamdan ýokary sebäbi sizin sesiňiz müňlerçe adamyň sesi diýip hasap edilýär. Şoň üçin sizin haklaryňyz da muly. Aýdyňmy? Bolmaňmy? Gurulaň. Zapros edin. YouTube'da çykyşy aýdyň. Murat Gurbanow sen yalan diýen, ine men deputat, men şeýle görkezim. Näme dym oturýarsyňyz? Bütün dünýä ýazyp aýdyp otyr, sportsmen oglany öldürdiler. Siz bolsa, siz başka planetkada, başka galaktikada Türkmenistanyň Büyükhanymyň prezidenti bilen ýaşap ýörsiňiz. Goýuňyny, gözüňizi açyň. Türkmenistanyň häzir hemme mass media ferişteleri, hemme adam hukugyny görýän edalar seredip dur. Şu haramdaň, şundan maşlap edýän bar Büyükhanymyň hereketleri, bar
tire parasçılığı yüze çıkar. Biz şunu hemme yerde İstanbul'un Taksim'inna, Fransa'nın yankı ploşetlerini hemme yerde aydar. Avrupa'da, Amerika'da, hemme yerde. Biz hemme dünyanı çeker şunu. Inni yatman, turun. Hakiki halkın saylanan adamlar bolsa, ine halkın probleması. Şu problema biz onu iki devleti uruşturacak bolup aydam yok. 13 yıldan meri geliyor şu problema. Özbek građanlara, Türkmenistan'ın Özbek adamlarına pasport beren oklar. Ayalıya eğer o tarafta olsa Özbekistan'a getirden oklar. Şulara hiç yere, mekteplere, beylik, yoluşuk yerlere hiç yere koyan oklar. O ne mi? Millet parçalık değil mi? Tire parçalık değil mi? Ya onu bilettik mi? Ya biz 10 yıldan beri şu politikanı alıp barıyat mı? Yok. Biz yönü şu kişilik misal bilen Süleyman'ın ölümü bilen şu açıldı. Siz bolsa şu açanlara ine şular halk düşman deyip bulur söýýäňiz. Siz kimi işleýäňiz? Bir de onu açýar. Siz mecliste şu soralar söýledip, şul prezidente teklip berip, şunu duruzmany şoň üçin açýarsyz. Siz imsim dımp oturansaň biz bütün dünýäde aýtmaly bolýar şonu. Siz evde işiňizi ýerine ýetiren bolsaňyz, prezident şonu etse bu zatlar bolmazdy. Şoň üçin Süleyman'ın ölümünde siz emma otursaňyz dımp. Dımp oturanda şu problem bolanna onda sen hakiki halk düşmanı bolýan. Şoň üçin halk düşmanı bolmajak bolsaňyz, ýene de meclise saýlanjak bolsaňyz, halk genişine saýlanjak bolsaňyz, halkyň arkasynda durun. Siz halk adamı bolsa halkyň arkasynda durun. Inni halk maslahatyň ýaşurlaryna ýüzlenýän. Birem daşoza ýaşaýan. Siz näme gözüňiz körmi? Ya günni ýürüýse äýnek geýýäňinde görmedi ýaly. Ya göreňiz okmy şu Lewapda daşoz welaýetinde bolup geçen zatlary. Millet paraçylygy, tohum paraçylygy göreňiz okmy? O diňe Lewapda, diňe daşowda da, Balkanda da, Marda da, hemme ýerde, Aşgabatda da men aýdaýynma. Näme? Siz diňe prezident näme diýse el çap oturmalymy? Bul prezident da halkyň düşmany, kezzap, hökümetiň pulunu ogurlap, bütün tohumny daşyrtda saklap, içinde diňe ýegenleri ýa-ni aruz edip, biziň döwletimizi şu derejeye getirdi. Hiçbir munça bir kanunçylyk etdiler şoň ýegenleri, şoň garnaşlar. Bir ýeri basyldymy? Ya bir ýerin jenayda çekildimi? Ya siziň gözüňiz ýokmy şoňa? El çapşyryp, siz bilýäňizmi şol rejim golýanyňyzy? Habaryňyz barmy şondan? Habaryňyz bolmasa men size aýdaýyn. Siz rejimi golýanyňyz. Oňdaşyndan bizi şu rejimden gora saklaýanyňyz. Bütün şu kanunlaryny, şu tekliplerini gollap, şun bütün dünýäde dogry diýip görkezýäňiz. Bu hemme kanunlary, hemme diýen işleri biziň halkymyza garşy. Näme bileňiz okmy daşyrykda pasportlary uzatmaýanlaryny? Habaryňyz ýok, men size aýdaýyn. 15-20 ýyldan, 10 ýyldan bäri adamlar daşyrykda ýaşaýar. Mezur bolup başgalasyna goýup gitdiler. Şol ýerde eşek ýaly işýär. 12, 15, 18 sagatdan. Ne 6-njy bazarlar bar. Şo ýüzden gazanyň bir $100, 500, 200, 50 Türkmenistanyna ýeberýärler. Türkmenistanyň halkyny saklar ýaly. Bileňiz okmy şolary? Näme siz şolaryň pasportlaryny kanun esasyna şonu dowam etdirmeliligini talap edeňiz ok? Näme konsulta pasportlara siz deputat zapros edeňiz ok? Näme siz şo pasportlary şol közenýän adamyň pasportlaryny uzatlaňyz ok diýip? Ya siz halk maslahaty dämi? Ya halk maslahatyna prezident aýdylaňyz okmy şonu? Men şu welaýatyndan, men welaýatymda 10 ya 100 000 adam Türkiýede pasportsuz gelip ýör. Şonu bir gaýrat edip gollaň, şolar pasportlar berýär edin. Näme paýda bilen ok? Näme Türkmenistanyň serketleri ýakyp, hemme ýerde açyk, näme Türkmenistanyň serketleri ýapyp Türkiýeden ya başga döwletden türkmenler içine ýerbilen ok. Näme paýdaňyz ok şonu? Siz halk maslahatyň ýaşurlary, bizden akylly, hemme zady düýpli seredýän, näme paýdaňyz ok? Elimizden bir saklaýarmy? Ya atlaýarmy bizi? Sebäbi soň düňçök berilen ok. Sebäbi soň siz
Yani ayrıyalar içinden. Şu yaşınızda sana düğünçök näme gerek? Şu yaşında sana şol ýygnaklara gatnaşmak näme gerek? Şöyle hakykat bolmasa. Öz adyny maskara edip, öz tohum maskara edip. Ya aydın ya çykyn şondan. Yine de halk Geňeşiniň deputatlaryna ýülenesim gelýär. Pasport problemasy. 1 milliondan ýokary adamlar, möçber ýokary adamlar Türkiýede we başga döwletlerde pasportlaryny uzalman gezip ýörler. Olar Türkmenistanyň statistikasyny ýanky ulanyp ýörler, ýöne realnyda olara pasport beren oklar. İkinci, Türkmenistanyň serhetleri ýapyp, näme ýapyp? Nämeň esasyna? Koronavirus. Koronavirus yapılýan hemmeler üçin ýöne haçanla Türkmen grajdany geljek bolsa, şoňa ruhsat edilýär, berilýär we şolar getirmek üçin başga döwletler samolyotlar muktu uradyp adamlary bir adam üçin samolyot uradýarlar. Siz habaryňyz barmy? O köprüň aşagyny ýaşap ýörler adamlar közenip. Habaryňyz barmy şolardan? Bolmasa aýdýan köprüň aşagyndan pulsuz, işsiz, işem ýok, közenip ýörler şolar. Hem dokumentsiz sen Turkiýede iş tap gör, tap bilmersiň. Üçüncü, tohum paraçylyk göreň ýokmy Türkmenistanyň içindäki? Şol häzir daşowzaky adamlar Özbekistan prezidente ýüzlenýär. Lewam bilýärler. Balkan Azerbaýjany ýüzlenýär. Ya bolsaydy, maran bir ýere ýüzlenýär. O sizin dym oturşuňyz, o sizin ýalňyşlyklaryňyz. Biziň ýalňyşlyklarymyz da şo problemler öz-özüne çykyp gitdi. Sebäbi 10 ýyllar määr siz edik gelýäňiz. El çapışıp onu yankı näme haramlyk etse el çapışıp oturlar. Etir öz atyny deputat etse de el çaparsyňyz. Etir öz ogluny ömürlük prezident etse de beğenip el çaparsyňyz. Siz halkyň düşmanlary. Düşmanlar bolmasaň, indi sen galla aýt. Ýoldaş prezident, şu ýagdaýda biz ýalňyş edýäs. Şunu biz halkymyza kömek etmeli. Ine sen bizi bärik getirýän düňçek berýän, gowy palaw bilen garnymy doýurýan. Ýöne şonda da men baryp ýatyp bilemok, sebäp men gözüm var, men görüp durmuşum şu zatlary. Şonu aýt bilen okmy? Aýt bilen okmy şonu? Türkmen halk maslahatynyň ýaşulary sizi ulanyp prezident wezipesini ogurlap kezzapçylyk etkenler. Bular diňe milliard ogurlanok. Sizin ulanyp, sizin sesleriniz ulanyp bizim halkymyza Allah gelýärler. Düşünün şoňa. Men gatyragam diýsem janyp ýanyp ýanyp. Halk Geňeşiniň wekilleri, deputatlar, hakyky halkyň tarapynda bolsaňyz, ine sizin wagtyňyz geldi, sesiňizi çykaryň. Goýuň. Bul diktator gollap, mümkin sizin üçin diktator däl, ýöne egerde şoň alyp barýan siýasaty dogry bolsa, onu siz imismi oturuň? Dogry bolsa, onda näçip daşowuň adamlary Özbekistanyň prezidentine hat ýerýär. Maňa jaňa diýýärler şolar, bilýäňizmi siz? Bir-birden jaňa diýär. Aýdýar, muallim bolup işler bilen dok, özbek mektep açyp bilen dok, ýol bolşy bolup işler bilen dok. Bar ýerde diňe erwet gary işler. Pasportlarymyzy ululdan ok. Aýallarymyzy, çaglarymyz we 6-7 çagdan bize pasport beren ok, olara dokument beren ok. Men aýalym Özbekistanyň gal akelip bilemok. Men ärim Özbekistanyň gal akelip bilemok. Biz bütün ömrümizde ýaşadyk. Lewam şeýlerek näme şoňa serden zok? Siz halkyň içinde halk ses berip, halkyň problemasyny ýa-ni halk geňeşine aýtmaly adamlar. Siz diňe prezident sowetden bir zat gelse, okap şonu golýanyz boldy. Aýlygyny alýanyz. Şoň üçin bize bu ýaly halk geňeşiniň deputatlary gerekler. Sizden hiç tok ýok. Siz öz imtimliğiniz bilen, siz öz dymp oturanyňyz bilen halkyň düşmany bolýaňyz. Bilip goýun şonu. Sizden bu zatlar üýtgär, näçip? DWT dursa da bara. Häzir sosial şeýetler, internetler hemme zat galyp başlady. İçindäki adamlaryň bu Türkmenistanyň prezidenti bular hiç rat etmesin diýip, ýanky demirden, betondan bina gurdy. Şular hiç rat görmesin, eşitmesin diýip. In kosmosdan gelen informasiýa. Adamlar düşünür. Utinlap alanyp gelýändi. Siz hem düşünürsüňiz. Ýöne, egerde dym otursaňyz, men size garantiýa berýän, sizi halk hiç wagt saýlama.
Sizin atdyňyz hem ýerde çykyp başlar. Öňkü 30 ýyl rejim gowlan adamlar diýip. Inni galyn galjak bolsaňyz, aýdyň gallyp men sana ýanky transparent alyp gal diýemok. Ýok. Adamlaryň adyndan saýlanan siz 1000 adamdan bir deputat ýa 100 000 adamdan bir deputat bolmaly. Ine siz 100 näçe 156 adammy? 156 adam 4 milyon halktan özüňiz hasaplap görüň. Her ýene diýmedim diýene bir 50 adam, 50 000 adamyň sesi. Näçe halkyň sesini aýdan zok. Siz pida çykýaly, ine şunu gördüm, şunu aýdýan. Näçe faýda zok. Düşündürün, bu men sesim däl. Bu halkyň sesi. Men şoluň wekili bolansoň şu deputat ýerimde, şu halk geňeşine men size aýtmaly bolýan. Men şunu aýtmasam, meni Türkmenistanyň ýanky öz ýerime barsam, daşowy ele alyp meni öldürer kätmen bilen. Näme diýýäň? Ya prezident sizi näme? Şöyle naruşluk edip akıda diýäňizmi? Ne? Ya bir deputat bassa, biz bärde şeýle bir skandal aldyrarys. Egerde onam siz aýtsaňyz. Sebäbi siz namard. Sebäbi siz halkyň hakyky düşmany. Ine size bir ay möhlet. Şu bir aýyň içinde ýanky saýlawlar bolar, aýdyň. Ýalyň haty. Çykyş edin YouTube'da. Aýdyň bolup geçen zatlary. Gözüňiz bar ha, biz daşyndan gözýän bolsak siz içinden lupa bilen görüp bilýäňiz, bilýäňizmi? Inni wagty geldi. Gadyrly deputatlar, gadyrly halk maslahatynyň ýaşulary. Inni wagty geldi. Hormatyňyzy, öz adyňyzy saklajak bolsaňyz, aýdyň. Siz ýürüýte halkyň adynyň gürlemek we halkyň adyny aýtmak üçin saýlanan adamlar. Siz diňe prezidenti övmek üçin saýlanan adamlar däldir. Siz häzir diňe prezidentiň diýen zadyny övüp, ol diýmedik zadydan çykyp, ay arka dağım, haram dağım diýip inni goýun, ol maskarçylyk goýun. Bütün dünýäň adamlary her wagt diýär, Türkmenistan meclisini gördüňmi? Şoňa barýarsyz. Sizi ýamanlap, sizi maskary gün aýdýarlar şonu. Görkezim şolar ýaly däldiňizi. Siz şolar ýaly adam däldiňizi görkezim. Hakyky deputatdyňyzy. Bizde ne prezident saýlawy boldy, bizde ne hakyky deputatyň saýlawy boldy. Bizde falsifikasiýa boldy. 30 ýyllar. Inni wagty geldi. Şoň üçin ine size ýülleniş boldy. Eşitmedim, görmedim diýmem. Ine men Murat Gurbanow, DWT lideriň, Demokratiýa Watan Türkmenistan Halk Gereketiň lideri. Meniň sesim bir topar arkamda adamlaryň sesleri. Ine men size ýüllenýän. Halkyň arzyny aýdyň, arş şikaýatyny aýdyň prezidente. Mecliste galdyryň we şoňa çäre özüňiz prezidenti siz karar çykaryp bilýäňiz şonu. Prezident исполнительный organ, ýerine ýetiriji organ. Ol hökümet, ýerine ýetiriji hökümet. Siziň näme diýen zadyňyzy karar bilen çykarsaňyz ýerine ýetirer. Näme çypediňiz ok şonu? Şonuň üçin ine siziň mümkinçiligiňiz bar, şansyňyz bar, ulanyň. Sag bolun. Şonuň bilen men öz efirimi utarýan, sag ýazyn. Sag bolun.